Milli parlamentin ýol başdy döwlet başdanlygynyň adynan diplomaty jogapkärlik wezipe bellenilmegi bilen gutlap, oňa däp bolan iki taraplyň dostlukly gatnaşyklary mundan bilekde potalandyrmak boýunça işlerini üstünlikler arzuw etdi. Elçi hoşniýetli sözler üçin hoşarlyk bildirip, Bolgariýa Respublikasynyň ýol başçylarynyň hormatly prezidentimiň adyna iweren mähirli salamny getirdi hemde ähli türkmen halkyna iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Doşuň dowamyny elçi Türkmenistanyň daşary syýasat strategiýasynyň esasy urlary bilen tanışdyrdy. Bu strategiýa parahatçylyk söýjülik, oňyn bir taraplyk we deň hukukly hyzmatdaşlyk ýörelgelerini, şeýle hem ýurdumyzyň durmuş ugrly içer syýasatynyň iler tutulýan ugrlaryny esaslanýar. Diplomatiýa mejlisiň dödümigi onuň döwlet hemde jemgyýetçilik durmuşynyň ähli ulgamlaryny öz içine alýan, düýpli özgertmeden kanunçylyk hukuk büniýadyny öpçün etmek boýunça alyp barýan işleri barada giňişlen gurrun berildi. Şunuň bilen barlykda kanun çykarjy edaralaryň ugry boýunça gatnaşyklary işleňleşdirmegiň mümkinçilikleri barada gyzyklanma bellerle pikir alşyldy. Belenilşýäli parlamentara dostluk toparlarynyň bilelikdäki işlerim bu maksatlara gönükdirlenir. Türkmenistanyň we Bolgariýa Respublikasynyň iki taraplyň şeýle hem köp taraplyň görnüşde awrely halkara ugramalynyň ugry boýunça şol sany ýurdumyz bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda ýola goýulan netijeli hyzmatdaşlygyň çäklerini özara gatnaşyklary ösürmäge uly ähmiýet bergenlikleri bellenildi. Söhbetdeşligiň dowamyna dürli ugurlarda türkmen balgary hyzmatdaşlygyny üstünlikli ösürmek üçin uly mümkinçilikler bardygyny öňe çekildi. Şunu söýgde ykdysady ulgamda netijeli hyzmatdaşlygy, iş gatnaşyklary giňeltmek üçin amatly mümkinçilikler bardygy bellenildi. Bilim, alam, medeniýet ulgamlarynyň ugry boýunça insanperwer hyzmatdaşlygynyň degişli ulgamlarda bilelikdäki çäreler geçirmek tejribesini dowam etdirmek meseleleri gyzyklanma belirlip aralyp maslahatlaşyldy. Doşuň ahyryna diplomat özüne ynanylan möhüm we jogapkärlik wezipany ýerine getirmek bilen netijeli döwlet hyzmatdaşlygyny edigderli ösürmekde, ony manym mazmun taýdan baýlaşdyrmagy hem taraplaryň ýardam etjekdigini aýtdy.